Tekebadyrdan 40 başlyk awtobusa minip bugün daga gitdik. 40 başlyk awtobusyň iň soňky durulgasyna düşüp, gar ýagany güni dagyň içine syýahat etdik. Bu ýerlere gökdere çölü diýler. Howanyň sowuk bolmagyna garamazdan daga syýahat etmäne gelýän adamlar judaken. Awtobusdan düşüp 10 kilometr dagyň içine piýada ýürüdik we ýene 10 kilometr ýyza ýürüdik. Men fotoaparatymy alyp dagyň peyzagyny surata düşürdüm. Bu ýerde Nulovoy istoçnik diýilen çeşmeniň ilkinji başlanýan ýer bar eken. Dagyň içinde bir näçe sany jülgeler bar. Biz Bars jülgesine geldik. Hatta Bars jülgesine Türkmen kino studiýasy kinoda düşüripdir. Dagyň çykyp duran daşlaryň belli bir ýerden serdenine Barsyň kellesine meňzeýänligi ýa-da ýolbarsyn kellesine meňzeýänligi üçin bu ýerlere Bars jülgesi diýiler eken. Iki tarapyň üstüne awanyp duran daglar. Çüli sözüniň terjimesini bilýän bolsaňyz kommentariýada ýazyn. Käbirleriň aýtmagyna görä bu gadymy Parfiýa döwründen, Nusoy döwründen gelýän söz diýilýär. Bu döwürler, bu baglarda, jülgelerde şagyzlary, şadyranlary aýlanypdyr. Ýurdumyzyň gyş pasly, gyş ýaly, ýaz pasly, ýaz ýaly, tomuz pasly, tomuz, güýz pasly hem altyn ýapraklara bürünip, ören owdan bolýan ýerleriniň birisi bu näha gökdere. Şeýdip gar ýagyny dağa çykyp dinjaldyk. Goşmaça soralar bolsa kommentariýada ýazyn. Indiki videolarda görüşýänçe. Paka.